Bolani geleliň täze ýere, hedil ýere, üýtgeşik. Ay, ıy plaça. Näme? Geçen sapak aýdypdym. Halamak demek şeýle dämi? Saňa bir zat ýaramak. Saňa bir zatyň ýaramasy. Soňra inni bu söz ulanamyzda ýöneliş düşümde üýtgen at çalışmalar ulanýar. Yani maňa, saňa, oňa, bize, size, olara. Okay? Şu çalışmalar hökmany ýagdaýda ulanmaly şu işlik bilen. Soň işleň özü şu aplaça ýa-da aplak. Aplak bolanda näme? Eger plural zat hakynda gürleýän bolsak. Köp zatlar halaýanyny aýtjak bolsaň plak diýes. Bir sanak zady halaýanyny aýtjan bolsaň plaçe diýes. Yani ünslerin hökmany ýagdaýda şu at çalışmalar bolaýmaly. Okay? Hökmany ýagdaýda. Bir sananyň terjimesine sersek. Le plak kartofi. Näme? Olara kartoşka ýaraýar. Okay? Olara kartoşka ýaraýar. Ve ünslerin bolsaň geçen sapakda da aýdyp geçipdim. Hökmany ýagdaýda article definite ulanylmaly hökmany ýagdaýda. Important. Soňra negativine helakole aňsatjak. Diňe öňüne no goýýan. Okay? No. Ýöne hökmany ýagdaýda aýdyşymyz ýalyk at çalışmalarymyz dur. Maňa, saňa, ýöneliş düşümdäki at çalışmalar, okay? Hökman. Ve elbette egzerçitler etseňiz hasam gowy düşünürsiňiz, özleşdirir. Meselem şu örnekmedäki edeli näme etmeli? Şu ýaýyň içindekileri eger plural gerek bolsa plural, bolmasa singular şeklinde ve hökmany ýagdaýda article definite ulanmaly. Bir şertini aýdanok ýöne näme diýipdik? Şu işli ulanamyzy hökmany ýagdaýda article definite ulanmaly. Mesela mar köplüğü näme? Mere. Şeldem it's plak mere article definite etsek merele. It's plak merele. Saňa almalar ýaraýarmy? Yani ýaraýar. Dar nuts köplükde gidip oturar. Nuts plak kaýysele saňa ýöne saňa näme? Erikler ýaranok. Yani sen almalar halaýan, ýöne erikler halanok. Owadan terjime etseň şol. Ve bu şekilde de aşağıdakilary etseňiz hasam özleşdirirsiňiz. Bolýan muňa geçeli. Inni maňa saňa diýip öwrendik. Ýönünde meselem marala bilen perhada ýaraýar, bir zat ýaraýar diýip aýtjak bolsak, nähili aýtmaly ruminçada. Inni eger adam adyny ulanjak bolsak, eger oglanyň ady bolsa, oglanyň adynyň öňünden Louis goşýas ve elbette bunam at çalışmanyň hökmany ýagdaýda ulanýas, oňa seriň. Soň eger gyzyň ady bolsa, onu ýa-da eger adaça näme ruminlarda gyzyň adlary çekimlädiňe şeýle däm, olam adyňa adaça. Eger adynsa eger anyň öňünde bir çekimsiz alsa ýa ka köplençe ýagdaýda ýa-da islenik çekimsiz ay. Okay, ay. Ay. Okay. Mesela Marie, yani Maria, Ankay, Anka bir zat ýaraýar. Mesela şu söyleme tersek, Louis Felix nuy plak sarmalele, dar Marie uy plak. Näme diýe? Felix'e sarmaleler yaranok. Ýöne Maria ýaraýar. Okay. Yani Felix halanok, Maria halaýar diýmek, yani owadan aýtsak. Okay. Ýöne grammatikaly terjime edip sizin düşünmeňiz üçin aýtjan şu aldy. Ve ünsler ýanasaň hökmany ýagdaýda şu at çalışma ulanmaly işlik bilen ine bu ýerde de bar hökmany ýagdaýda. Ýöne eger ine bu ýerde atensiýa diýip aýdandyr. Egerde gyzyň ady bolsa da, ýöne şu a diýilmeýän bolsa, onu edil
oğlanın adiyalak öňüne loy goýas. Meselem Carmen Ambişni ýagdaýda gyzyň ady, Lili gyzyň ady ýöne adylmaýan üçin öňüne loy goýas. Okay. Diňeje gyzyň atlar a dynanyny şu ýagdaýy etýäs. Inni sagapdyrly näme diýýäňi seredelim. Bular hem ýöneliş düşümdäki üýtgün çalyşmalar edil. Yani türkmençede manilarynyň ikisem bir. Miye, ikisem bir, yani maňa diýmek ikisem. Meselem o başda geçenimiz şimiye diýip geçipdik şeldämi? Menem tanışanma şat şeldäm bir tanışanma şat diýsem menem tanışanma şat, maňa da şat. Okay. Yani türkmençede ikisem ýöneliş düşümi nemeden manysy şowur zat. Ýöne bu görnüşdäki at çalyşmany näki haçan ulanýas? Buny haçan gürleýän kişimiz basyp aýdamyzda. Meselem neme maňa pizza ýaraýar diýsek, men pizzany halýas. Place pizza. Şurada ava sığmadı. Okay. Pizza İtalyan nemesinden gelip çıkan için bunu pizza ava diýemzok. Öňkälek hani sözüň soňy a diýse uwa goşýas diýipdir. Buna alınty bolan soň edemzok. Place pizza. Okay. Yani ýene de şu artikel definitdedir. Place pizza ýene de men maňa halaýa diýip basyp aýtjak bolsaň öňüne mie place pizza. Yani maňa halaýan, men maňa ýaraýar diýip. Şular ekstradan basyp aýtmak üçin kimdigine, okay? Bunun dativ haçan ulanýas? Haçan kime diýip sorag berlende, kime bir zat ýaraýar diýip sorag berlende, maňa ýaraýar diýip basyp aýtmak üçin. Ýa-da ikinji seresek näme? Garşydaşlyk bildirtmek üçin. Saňa frukty ýaraýar, a maňa bolsa yaranok diýip garşydaşlyk opozit belirtmek üçin. Soňundan konfirmara informasiýany konfirmara näme? Confirm. Bir zady onaylamak üçin. Yani alalaşanda maglumat berende. Inzada näme? Şimiye. Meselem bir diýe place supa, men çoru halýan senem näme? Şimiye. Maňa da ýaraýar şo zat. Şeldäm. Bir diýe maňa almalar ýaranok, a sen diýen maňa ýaraýar. Sen basyp aýtjaň maňa ýaraýar. Okay, onu şu üç zatda dativ ulanýas. Yani şu dativ bolanda şu at çalyşma ulanýas hokmaýa dedi. Meselem aşagdaky gönükmä seresek näme? Öňüne eýem bize basyp aýdylýany goýupdyr. At çalyşmalarymyza bize mini şoňa görä sözlem düzmeli. Yani sorag bermeli. Meselem maňa kapşunele yani yer tudana ýaraýar. Saňa ýaraýarmy diýip sorasak näme? Tie uts plak, näme üçin plak? Sewa kapşunele köplük formada. Kapşunele. Soň mesela min soňky neteli ortadaklar özüňiz edersiňiz. Place sukulda mere. Men näme alma soğuny halaýan, yani maňa ýaraýar. Kalin we Maria ýaraýarmy diýip soramalyny biz. Şeledem. Ollukda näme etýädik? Olara diýmek. Okay. Le şeledem. Le place. Tamam, sukulda mere.